Amerika'da gögönüm nereden alınýar we bahaty näçe? Salam, men Aýböle Kaliforniyada ýaşaýan, gelin sizi Dayhan Wadarına Fermerski marketde gideýin. Ilki bilen outfit check. Paltomun ütüksizligini video düşürüm son gördüm. Anyways, yola devam etýär. Alan atlamın bakalary we jemenäçe howalaryň diýen soňuna bar. Dayhan Wadar Amerikada çalyr experience. Diňe gögönüm almak üçin gitmeýänler adamlar 6-njy nodukyn irden turup, zawtrek etmäne, kofe içmäne, aýdym saat bolýar, ýuwaşlyk bilen öz gögönümlerini, produktlaryny almak üçin gitýärler. Bu gögönümden däl adamlar öz etýän zatlaryny getirip satyp bilýärler. Görşüňiz ýaly şemler we stakanlar we daşa masaj edilýän yer bar ve elbetde nahar köp näme diýseňiz her bir nahar bar. Hatta iýlen marihuana çeli satylýan eken. Men özüme owgan osmanokly gözleme aldım gowken. Inni alan datlan görelim. Şo gözleme ýagady, limon, kömelek, hurma, nar, balgarwurç, hyýar, brokolini, kabaçok, üzüm, ýene hurma, ýumurtga we jemi $96 bolupdyr.